Türkmenistanyň döwlet telewizionyny prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ölümi baradaky tasdiklanmadyk maglumatlaryň peýda bolmagyndan we ize süreriyet edilmeginden soň döwlet baştutanyny ýygy-ýygydan görkezmegini dowam etdirýär. Şol bir wagtda prezidentiň dinç alışdadygyny belläp geçýär. Döwlet telewizionynyň prezident Gurbanguly Berdimuhammedowy köpçüligiň içinde görkezen ýeketäk videosy Türkmenistanyň döwlet howpsuzlygy geňeşiniň maslahatyna degişli boldy. Emma Watan programmasynyň 7 awgustda görkezen gepleşigi 4 ay mundan öň 4 aprelde görkezilen süjet bilen uly meňzeşlik gözeýilýär. Watan programmasynyň 7 awgustda we mundan bir näçe ay öň 4 aprelde görkezen programmalaryndaky pursatlarda bir-birinde büsütinlik meňzeşlik gözeýilýär. Oto onuň ýagtylygy, gatnaşyjylaryň düzümi, olaryň oturuşy, prezidentiň we resmiýetiň ýüz keşipleriniň mimikasy, otoň içki görnüşi we stollaryň üstündäki esbaplaryň ýerleşişi bu suratlarda bir-birinden tapawutlanmaýar. Resmi maglumatlarda aýdylýar, döwlet howpsuzlygy geňeşiniň maslahatlarynyň ikisinde de harby we kanun goraýjadararyň işlerine baha berilipdir. Apreldäkisinde 3 aýyň, awgust aýynda bolsa 7 aýyň jemlerine seredilipdir. Mundan öň Türkmenistanyň döwlet telewizionynyň ýaňy ýakynda görkezen ýene bir süjeti özüne ünsü çekipdi. Türkmenistanyň prezidentiniň ölümi barada tasdiklanmadyk maglumatlaryň ýaýramagynyň ideýany 24-nji ýylda görkezilen reportajdaky pursatlar Altyn Asr telekanalynyň 10-njy maýda görkezen pursatlaryna gawat gelipdi. Şonda bilermenler bir-birine gawat gelýän köp sanly alamatlaryň şol videolaryň bir günde düşürilen bolmagyny çaklamagy esas döredýänligini belläpdi. 2006-njy ýylda öňkü prezident Sapar Murat Niýazowyň ýogalmagyndan soň döwlet başyna geçen Gurbanguly Berdimuhammedow ýyllar boýy ýurdun syýasy jemgyýetçilik durmuşynyň we milli habar beriş serişdeleriniň berýän habarlarynyň esasy şahsiýeti bolup durýar. 10 ýyldan gowrak döwrüň dowamında döwlet telewizionyny tarapyndan ýygyderli häsiýetde görkezilen Gurbanguly Berdimuhammedowyň ençime ünlep telewizionyda görünmedligi, şeýle onuň saglyk ýagdaýynyň ýaramazlaşmagy baradaky pikirleriň orta atylmagyna sebäp bolupdy. Türkmenistanyň häkimetleri bu temany resmi derejede agdaman gelýärler. 15-nji ýylda Türkmenistanyň döwlet telewizionyny prezidentiň dinç alışa çykyp iş ruhsatynyň 15-nji awgustda çenli dowam etjegini habar beripdi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 8 awgustda Hazaryň kenarynaky Agwada milli syýasatçylyk zolagyna baryp, täze gurulmaly desgalaryň taslammalary bilen tanyşdy. Döwlet başçysynyň Balkan vilayatyna sapary Türkmenwasta geçiriljek 1-nji Hazar ykdysady forumynyň öňü syrasyna gawat geldi. Azatlygyň habarçysy 5 awgustda 1-nji Hazar ykdysady forumuna taýýarlygyň çägini vilayatyň büdjet işgärleriniň 5000 golaýynyň Türkmenwast şäheriniň köçelerini arassalamagy, jaýlary renklemäge mezur edilýändigini habar berdi. Tadakanyň maglumatyna görä, senagatçylar we telekeçiler birleşigi Awada ýene 10 hektar meýdan tutjak täze binalar, şol sanly katdez görnüşli jaýlary, suw arassalyjy desgany, çağılar we ullar üçin suw howdanlary bolan ýörüýte mehmanhanalary gurmagy planlaşdyrýar. Şeýle-de bu ýerde türkmeniň agoý görnüşindäki desga gurulur diýip habarda edilýär. Mundan öň prezident ýurdun ähli vilayatyny regional büdjetleriň hasabyna agoý binalaryny gurmagy tapşyrdy. Synçylaryň hasaplamalarına görä bu hil desgalar, kongres zallary, döwlet serişdesinde gurulan we soňra senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň garamagyna geçirilýän uly mehmanhanalar, Olimpiýa şäherçe sosial sport desgalary, kaşan ýaşaýyş jaýlary köplenç türkmen gazynasyna uly ýük bolýar. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň merkezi ýurtlar boýunça ekspert Bruce Panner'in pikirçe bu guruluşlaryň türkmen halky we türkmen ykdysadyety üçin hiç bir manyny ýok. Olar diňe pul sowurmak bolup durýar. We know that Berdimuhammedow has some kind of inner circle, the so-called elites, right? To get support, he has to keep them happy, right? Biz Berdimuhammedowyň öz ýakyn töweregiň bardygyny hemde gollaglaryny almak üçin olar hoşwagt etmeligini bilýär. Onsoň ol şunyň ýaly däli guruluşyk taslamalaryna ýüzermeli bolýar. Olary hökümet pulu harçlanýar. Bu pullaryň käbir böleginiň jogapkar adamlar tarapyndan ogurlanýanyny hem çaklamak bolar. Bu olar bagtly diýär we prezident çeýdip öz töweregin näkilerin wepadarlygyny gazanýar we şeýle taslammalary dowam etdirýär diýip Panner aýtdy.
Şu günler Türkmenistanyň paýta meýdanlaryna gowaça hasylyny ýydyg möhsümi dowam edýär. Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary we çeşmeleri Mary welaýatynyň ekerançylyk ýerlerine ösdürilip ýetişdirilýän gowaçanyň hasylynyň bu ýyl pes bolanyny habar berýärler. Beýlik tarapdan hökümetçi neşir lewapda öndürilýän paýta önümleriniň daşary ýurt bazarlaryna şol sanly Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna eksport edilýändigini habar berýär. 8 awgustda Azatlyk radiosynyň Mary welaýatyna çeşmesi Sakarçagy etrawyna yerleşýän käbir gowaça meýdanlaryna aýlandy. Ol gowaçanyň hasyrlylygynyň bu ýyl gowşak bolanyny habar berdi. Çeşmäniň ugrudan videosyny seýrek gowaçaly ekin meýdanlaryny görmek bolýar. Sakarçagy etrawyna gowaça meýdanlaryna aýlanan çeşmämiz paýtaçy kärenneçileriň suw tehnika we dökün ýetmezçiliginden şikayet edýänliklerini aýdýar. Halkara hukuk toporlary paýta önümçiligini Türkmen hökümetiniň mejburi zähmetden peýdalanmagyny tanqid edýärler. Beýlik tarapdan Türkmen hökümetine ugurdoş habarlar çap edýän business.com.tm saýty Türkmenistanyň öndürilen paýta önümleriniň daşary ýurt bazarlaryna şol sanly Birleşen Ştatlary eksport edilýändigini habar berýär. Neşirin goloýda çap eden habaryna Lewap welaýatyna yerleşýän Türkmenawat we Seydi şäherlerine hemde Halaç etrawyna paýta ýigirme fabriklaryny öndürilen nah ýüplükleri ABŞ, Kanada, Wengriýa, Türkiýe, Ukraina, Russiýa ýaly ýurtlaryň uly isleg bildirýändigini aýdýar. Bir tarapdan hökümetçi neşir beýleki käbir ýurtlar bilen bir hatarda Birleşen Ştatlaryň Türkmen paýtasynyň önümlerini isleg bildirýändigini aýdýar. Ýöne beýleki tarapdan Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň gümrük gullugy Türkmenistanyň paýta önümçiligini mejburi zähmetiň ulanylmagyna esaslanyp 2018-nji ýylyň 18-nji maýyndan başlap Türkmenistanyň öndürilen paýtanyň şeýlede Türkmenistanyň paýtasyndan taýýarlanan istenlik ýurdun önümleriniň ähli görnüşiniň abaşa import edilmegine gadagynçylyk girizipdi. Birleşen Ştatlaryň gümrük gullugynyň Türkmen paýtasynyň importyna girizen gadagynçylygyndan 6 aý soň 2018-nji ýylyň noýabryna Türkmenistanyň döwlet medeniýeti Abaşanyň Amazon we Walmart ýaly sowda kompaniýalarynyň Türkmen paýtasyndan öndürilýän önümleri sarf edijilere ýetirýändigini habar berdi.